الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لو خرجتم إلى أرض الحبشة فإن بها ملكا لا يظلم عنده أحد وهي أرض صدق حتى يجعل الله لكم فرجا مما أنتم فيه وصدق رسوله النبي الكريم الأمين از فرش تا عرشی خدا برسیدان خیر الورا قرب شاتا گشت لقا بلغ العلا بکماله حسنش ز یوسف خوب تر پیشش خجل شمس و قمر بروي فدا نور بشر كشف الدجى بجماله جامع صفات انبیاء ازب البشر تا منتهى جامع صفات انبیاء ازب البشر تا منتهى نامت بمثل مصطفى حسنت جميع خصاله تسلیم صلوات خدا از ملائکی با صفا نازل بأحمد مجتبى صلوا عليه وآله Aziz gadyrly, hormatly, uzak we ýakynlardan yhlas bilen namazy jumany ada etmeklik üçin we taryhy yslam siraty Resulullah sallallahu aleýhi we sellemi yhlas bilen eşitmeklik üçin uzak we ýakynlardan teşrif getiren Muhlis, mutedeýin mehmany muazzezler, muhasin sefitler, jewan we nowjewanlar! Assalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh! Ba'd az arz-y salam bul mejlisde sizleriň huzurlaryňyzda Sireti Islam we taryhy Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň 36-njy bagşy, 36-njy sabagy huzurlaryňyzda beýan bolmaly. Öňki jumada eşitdiňiz ki, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem hijret etmeklige ijaza berenden soň sahaba-i kiramlaryň bir tädady Ki olaryň ra'synda Hazreti Osman ibn Affan razyýallahu taala anhu pygamberlerimiziň giýewleri we pygamberlerimiziň gyzlary Hazreti Rukyýa razyýallahu taala anha bul ikisi hem bardy. Bir jemaat sahabalar bularyň özi Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ijazasy bilen Bular öz ata wetenlerini goýbaryp, jaýlaryny, howlularyny, ýerlerini, daraýy we sermaýalaryny terk edip, öz dinlerini hifazat etmeklik üçin din-u, iman-u, islam-u, Kuran barada fitneden nejat tapmaklyk üçin bular Habeşa tarap hijret etdiler. Wagty ki bular kafirlerden ehtiyat edip, bular öz saparlaryny gije şuru etdiler. Seneýi Nebewiniň bäşlenji ýylynda Rejep aýynyň Rejep aýda bularynyň özi bir gije Habeşä tarap sapar şuru etdiler. We tizlik bilen ýörip bularynyň özi Bahryň Şuaýbe diýen bendergasyna ýetişdi. Allah Taalanyň fazly, Allah Taalanyň kömegi we Perwerdigarymyzyň ihsany bilen bular ýetişen ugra iki kiştiniň özi taýýar bolup dur eken Habeşe tarap gitmeklige. Eger bular azajyk gijä galasa bul kiştiler gidip goýbarjak eken. Lekin Allah Taala öz fazlu ihsany bilen bulary wagtynda ýetişdirdi. Bular barynçan olary şo ýerde muattal etdi. We bular ýetişdiler ýetişen ugra bular kiştä mindiler kireýlerini aýdyşyp we kiştiniň özi baharda hereket etdi. Amma yzda Kafyrlar habar tapdylar ki, musulmanlaryň bir tedady gaçyp gidipdir. Bular bir-birine habar berişip, yzlaryndan takyp edip ta bendergaha çenlin geldiler, amma gelse olar benderden baharda hereket edente bulary tapyp bilmän we ýetip bilmän galdylar. Hudaý nahasta eger ýetişip bilen bolasa, bulary kança zulm-u şikenjeler bilen wapas alyp gitjekdiler ýa katl etjekdiler. Lekin Allah Taalanyň fazly her kimiki Allahnyň ýoluna gitse Allah Taalanyň özi ony hifazat etýär. Allah Taala onuň difageri, hamysy, muhafiz-u nigahbany Perwerdigarymyz bulary kafirleriň takybyndan we olaryň zulmundan nejat berdi. Bularyň özi wagtyky Habeşä ýetişdi. Habeşäniň padyşasy bir adyl padyşa bardy, ki onuň adyna Ashameý Nejjaşi diýerdi. We bul Millete köp adalatlyk etýärdi we munuň adalatlygynyň, adyllygynyň berekedinden milletde bir emniýet bardy we milletde aramlyk, milletde haýr-u bereket bardy we hususanam uzaklardan baran karwanlara, myhmanlara, musafyrlara bular köp istikbal etýärdiler we hyzmat etýärdiler, hamkarlyk etýärdiler. Wagtyky sahabaýy kiramlar Habeşä ýetişdi. Baran ýerlerinde bularga ýagşy istikbal bolup, bularga jaý we howlular berlip, bularynyň özi köp asaýyş bilen o ýerde dini yslamga amal etmäne şuru etdiler. Takryban üç aý ortadan ötente, Rejepden soň Şaban, Ramazan hem ötüp Şawwal aýynda bir waky'a Medin Mekge-i Mükerremede piş boldy. Wagty ki müşrikler takyp edip, musulmanlary ýetip bilmän, olary alyp gelip bilmän pes bardylar we galanlaryna. Öňküden hem beterräk azap bermäne bular şuruw etdiler. Amma Resulullah sallallahu aleýhi we sellem ki onuň hamy we difageri muhafyzy Allah Taalanyň özüti. Allah Taalanyň sewer pygamberi ki olaryň ýüreklerinde zerre barabar mahlukdan gorky ýokdy. Şol jähetden olar öz dawatlaryny açaýana her mejlis u marekelerde elan etýärdiler. We şu rakam mowky agtaryp ýörýärdiler ki, kaýsy bir ýerde bir jemlenşik bolsa, men baryp dawat bersem we dini yslamy oňa ýetişdirsem diýip. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bir gün pursat tapdylar. Kafirleriň bir kesir tedady Hane-i Käbäniň daşyna bir şura üçin jem bolan ekenler. Moýsefitleri, serdarlary, jewan u nowjewanlar köp neperler jem bolan eken. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem bular hem şol wagtda aýlandylar, görse bir ketdeken tejemmu bar Hane-i Käbäniň ýanynda. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar ki, maňa bir ýagşy çans miýesser boldy, ýagşy bir mowky miýesser boldy, baryp şularga bir Allah Taalanyň aýatlaryndan tilawat edip eşitdirsem. Amma olar Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi görseler ýanyndan gaçýardylar. Infiradi wagtlarda We meýdandan gelenlere we öz içlerinde ýaş kişilerine tabligat etýärdiler ki, La tesma'u li hazal Kur'ani welgaw fihi la'allakum taglibun. Aýtýardylar ki, La tesma'u li hazal Kur'an. Kur'any eşitmäň Muhammedden. Muhammed Kur'an okysa, ýanyndan gaçyň ýa şowhunlaň ýanynda galmagal ediň diýerdiler. Kuran tilawat edilen pilläsinde, tablyg aýdylan pilläsinde, waaz-u-nesihat edilen pilläsinde gürrüň etmek, galgalaga etmek, şowhun etmek bul Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň duşmany sersahtlary müşrikini Mekke we kuffary Kureýşiň adatydy. Allah Taala bizlerge bul adatdan nejat bersin, amin diýiň hemmeleriňiz. Şol jähetden her ýerde ki Kuran tilawat bolsa, Kuranyň waaz we nesihaty beýan bolsa, Wa iza kuri'al Kuranu fastami'u lehu. Allah Taala aýtýar, hop seýläp diňläňler. Wa ansitu we imsim oturyňlar diýer. Hiç gürrüň etmäň. Bir-biriňize pysyrdaşmaň. La'allakum turhamun şaýat ki sizler Kuranyň berekedinden rahm edilseňiz. Kuranyň berekedinden sizleriň tamamy muşkulatlaryňyz hal bolsa, Kuranyň berekedinden hajatlaryňyz purra bolsa, şol jähetden her ýerde tablyg bolsa, waaz we nesihatlar bolsa, Kurany hidaýat we Allah Taalanyň hukmy şul ki, oňa gulak asmaly we ümsüm oturmaly. Onuň netijesi şul bolýar ki, Hudaý Taalanyň rahmeti nazyl bolýar. Her bir muşkulatlaryň rafa bolýar. We maksat-u myratga ýetmeklige sebep bolýar. Wagty ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellem fursatu mowkyny ganymat bildiler. Bularyň özi tizlik bilen şol jemlenşigiň ýanyna bardylar. Baryp Pygamber sallallahu aleýhi we sellem belent awaz bilen sureýe Wan-Nejme Suratun Nejme okymana şuru etdiler pygamberlerimiz. Ýagşy awaz bilen. Pygamberiň awazy te, Kuranyň eseri te. Bul jemlenşip oturan adamlar Kuran eşitmäň diýip bir-birine towsiýe etýän neperler Pygamberimiziň bul belent awazyny, husny kyraatyny eşidip hemmesi gulak asyp galdylar. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Sure-i Nejmi ahyryna okydy. We ahyrynda aýat-y sejde gelýär. Bularyň hemmesi Mutewejjih bolup eşitdiler we heýran bolup galdylar bir Kuranyň fasahatu balagatyna. Barha bularyň gulaklaryna we ýüreklerine ýakyp barýardy. Bir neferem sesini çykarmady, hemmesi mutewejjih bolup eşitdiler. We ahyrynda Allah tebarek we taalanyň fermany gelýär ki, Allaha ibadet ediňler we Allahnyň huzurynda sejde ediňler diýip, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýaty sejdäni tilawat edip pygamberlerimiz sejdä gitdiler. Bul kafirleriň hemmesi bi ihtiýar sejdä gitdi Allahu ekber diýen awazy bilen. Bir neferem galmady hemmesi bi ihtiýar sejdä gitdiler. Seždeden kellesini galdyrandan soň, bular bir-birine garap heýran boldular ki, bizler näme iş edip goýduk? Bäş ýyldan bäri muhalyfatçylyk edip ýörüs. Bu gün Muhammediň aýdanyny edip, munuň hudasyna bizler sežde edip goýduk diýip heýran galdylar. Wagty ki bularyň hemmesi sežde etdimi, meýdandan habar tapan adamlar, gören adamlar başga ýerlere habar berdiler, çapalaşyp geldi, gelmedikler. Bular aýtdy ki, sizlere näme boldy? Eý serdarlar, eý moýsefitler, bu çakaça bizleri gaýtarýarsyňyz Muhammediň Kuranyny eşitmäň. Muhammediň Hudaýyna ybadat etmäň, sežde etmäň diýip, bu gün özüňiz sežde edip hemmäňiz näme taby bolduňyzmy? Soň bular Özlerini päklemeklik üçin Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň yzyndan tawtiýa gurşadylar ki, bizleriň seždämiziň illeti weji şuldy ki, Muhammet bizleriň hudalarymyzy taryp etdi diýdi nauzubilla. Bizleriň butlarymyzy taryp edip, munuň özi bizlere dawat berdi, şu öz butlarymyza bizler sežde etdik, Muhammediň hudasyna sežde edemiz ýok diýdi nauzubilla. Muhammet mana şö diýip aýtdy diýdi, Tilkel garaniqul ula we inne şefaatehunne leturja diýip mana şuny okydy, bizler soň sežde etdik diýdi. Ýagny bizleriň hudalarymyzy we butlarymyzy taryf etdi diýdi. Amma Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem hergiz bu işi etmiýär we eden ýokdy. Lekin bazı rivayetlarda geliyor ki şu pillasında şeytan bularyň gulaklaryna şul awazy şeytan gelip şo ýerde tilawat okydy diýär. Hulasa ýa şeýtan okyn, ýa bularyň özleri bir desise we tawtiýe gurşadylar. Amma bular sežde eden pillasynda Kurandan zir täsir gelip sežde etdiler. Soň özlerini päklemeklik üçin bular her rakam tawtiýeleri gurşady. Amma bul gep hemme ýere neşir boldy. Tamamy merdimler, kafirler bulary melamat etdiler, sizler özleriňiz owwal bir muhalyfatçylyk edip, ýene özleriňiz sežde etýärsiňiz Muhammediň hudasyna. Bil-ahyra köp ýerlere bul habar neşir bolup gitdi ki, müşrikini Mekgäniň özi musulman bolupdyrlar, Hane-i Käbäniň ýanynda hemmesi Hudaýa sežde edipdirler. Muhammet sallallahu aleýhi we sellem Kuran tilawat edipdir. Olar eşidip hemmesi ziri täsir gelip musulman bolupdyrlar. We bul habar hatda Habeşede şol hijret edip giden musulmanlarga hem ýetdi. Wagtyky olara bul habar ýetişenden soň, bular begençdiler, hoş boldular. Indi bizler bu ýerde musapyr memleketde majyr bolup ýörmekligimiz gerek däl. Bizler wapas gideli. Mekgäniň hemme merdi musulman bolan bolsa, diýip, begenşip, bularyň bir azraklary gaýtdylar we bir azraklary ta wagtyky bul habaryň tassyky bizlerge hasyl bolynçan, bizler gitmäli diýip, bir azraklary tawakkuf edip galdylar we bir azraklary gaýtdylar. Bularyň özi pes ýene şol Jiddäniň bendergasyna gelen pilläsinde şo ýere gelenden soň, kiştiden düşenden soň habar tapdylar ki, bul gepe-hä galat ekeni. Bul bir afwahat, bir ýalan gep ekeni. Soň bularyň birazragy pes ýene kişdä münüp wapes bularyň özi hereket etdiler Habeşa tarap. Bir azraklary hufiýe tarykada gelip, Mekgeýi Mükerremä öz jaýlaryna geldiler. We bul owalky hijretidi sahaba-i kiramlaryň. Soň bul wakyadam bolandan soň, ýene hem bularyň muhalyfatçylyklary has zyýada bolup sahaba-i kiramlarga öňküden beterräk bularga azap bermäne we şikenje etmäne başladylar. Soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň meşweresi bilen ikilenji mertebe ýene hem musulmanlar hijret etdi. Amma bu sapar öňküden görä afratlary köpüräk, jemaatlary wesirakdy, takryban 83 nefer erkeklerden we 18 nefer aýallardan 100 nefer takryban bolup bularynyň özi ýene hem hijret etdiler. Amma kafirler köp Tarakkup etýärdiler, paýradarlyk etýärdiler ki, ýene şular gidamasyn diýip, amma musulmanlar olardan görä çäläkräkdi, zirekräkdi şol jähetden hufiýa tarykada ýene hem özlerini guruh-guruh, infiradi tarykada bularynyň özi kapyrlaryň Tasallutyndan we zulmundan özlerini halas edip, bularyň özi ikilenji mertebede hem Takryban ýüz nefer aýal-u erkek bularynyň özi özlerini Habeşä ýetirdirler we bu sapar hem olarga köp istikbaly germ edip, olarga ýagşy jaý we ýagşy aramyş-u rahat nesip boldy ki, olaryň özi o ýerde ittifaklyk bilen we emniýet-u aram-u rahat bilen Allah Tagalaga ybadat etmäne başlady we dini islama amal etmäne şuru etdiler. Emma bul habary Mekgäniň serdarlary we müşrikleri, kafyrlary eşidip, bularynyň içgaralyklary öňküden görä zyýadarak boldy. Bular öz ortalarynda oturyp, meşwere etdiler. Aýtdylar ki, Ýüz neferden zyýada Muhammediň tabedarlary bizleriň ziri şikenjämizden we kentrulymyzdan çykyp, Habeşe memlekete baryp, o ýerde aramlyk bilen olaryň özi öz dinlerine amal edip ýatyrmyşyn diýip. We bular aýtdylar ki, bul bizlere bir ketdeken hatra, ki o ýerde tabedarlary köpelip, nufusy we tedatlary köpelip, eger bizleriň üstümize gelasa, bizleri halak edip we tahryp edip, bizleriň Nakam bolmaklygymyza sebäp bolar, şol jähetden bularyň ýoluny almak gerek diýip öz ortalarynda meşwere etdiler. Bil-ahyra meşwerede şul taýyn boldy ki, bir heý'atu namaýanda ibereli Habeşanyň padyşasyna we oňa birazrak tohfa we hediýelerem ibereli ki şul tohfa we hediýeleri alyp barsyn. Owaldan hem Mekgäniň araby bilen Habeşanyň ortasynda Tijaraty muahideler bardy. Ýagny bularyň ortasynda imza bolandy ki, iki tarapa tijarata gatnaşýardylar. Ortasynda taalluku Mekgäniň serdarlary bilen Habeşanyň padyşasy we onuň wezir wekilleriniň taallukatlary bardy. Şol jähetden Bularyň özi bir haýat we namaýandalyk taýyn etdiler ki, oňa köp belan tohfalary we hediýeleri berip, bulary iberdiler, sizler baryp, owwala-ha, bizler tarapdan olarga salam aýdyň. Ba'da salam şul tohfa we hediýeleri olarga piş ediň, hususan padyşaga bir ýagşy at iberdiler we başga hem kança-ha mahsus tohfalar iberdi. We bulary eltip padyşa beriň. We soň sizleriň arzyňyzy sorasa, aýdyň ki, bizleriň birnäçe ýaşkiçilerimiz, biakyllarymyz, ata-babalarynyň dinini goýbaryp, onuň sizleriň diniňize hem dahyl bolman bir täze bir resmi-rowaç bir din özlerinden çykaryp, Ki olarynyň özi mantykada bizleriň sahamyzda köp bir tahryb we naittifaklyk ijat etdiler. Soň bizlere olar yslah etmeklik üçin olary serkub etsek, olar gaçyp gaýdypdyrlar sizleriň memleketiňize. Bizleriň reislerimiz, serdarlarymyz we şul gaçyp gaýdan ýaşkiçileriň atalary, agalary, inagalary bizleri batawr bir haýat u namaýanda siziň ýanyňyza iberip goýberdi ki şolary bizler bilen bile goşup wapes bizleriň wetenimize iberseňiz şuny sizlerden haýyş etýos diýip aýdyň diýdi. We bir haýatda Amr ibn al-As ki öpülläsinde olar musulman bolmandy, bular bardy we Abdullah ibn Abi Rabi'a birisi buldy. We bazı rivayetlarda geliyor Ammar ibn al-Walid'ti. Şol iki nefer Kureyş'in serdarlaryndan we ketdelerinden bardy diýer. Bular tohfalaryny we hediýelerini alyp, bularyň özi hem Habeşä ýetişdiler. Habeşe memlekete barandan soň, padyşaga duşmazdan owwal, padyşanyň has mollalary, alymlary, bitryklar, bataryka diýer olarga, We padyşanyň has muşawirleri bardy, bularga duşdular. Bulara duşup her gaýsyna alaýda-alaýda tohfa berdi, hediýe berdi, köp kymatbaha närselerini. Soň owwal bilen bularga öz arzdadyny piş etdiler. We bularga aýtdy ki, sizler Erte padyşanyň ýanyna baryp duşan pilläk bizlere şunça hemkarlyk ediň. Bizleriň gepimizi padyşanyň ýanynda taýyt ediň diýdi. We yzyndan hem şunça hemkarlyk ediň ki, şol neperleri padyşanyň mejlisine getirmän bizlere teslim etjek boluň diýdi. Näme üçin? Bilýärdiler ki, eger padyşanyň mejlisine gelip, olaryň arzy soralasa, olaryň ýoly hak, dini hak, olaryň aýtjak gepleri hak. Soň padyşa bularyň gepinden mutaassir bolasa, bizlere teslim etmez diýip gorkýardylar. Ana şul iki iş ediň diýdi. Birisi-ha bizler näme diýsek bizleriň gepimizi taýyn ediň padyşanyň ýanynda. We ikilenjisem şol adamlary getirere goýmaň padyşanyň mejlisine. Bizlere şu uzakdan teslim ediň, şo ýerden bizler alyp gideli diýdi. Bularyň hemmesi rişwet alandan soň Tohfa we hediýeleri kabul edenden soň, bular Makul diýdiler. Sizlere elden gelençe hemkarlyk ederis padyşanyň ýanynda diýdi. Wagty ki, ertesi mulakatyň wagtydy. Padyşanyň özi öz tagtyna, derbaryna baryp oturdy. Tamamy muşawirler, wezir we wekiller, padyşanyň has-has mollalary hemmesi jem boldular. We padyşa habar ýetenti, Mekgeýi Mükerremeden, kowmy Kureýşden bir heýat-u namaýende gelen size duşmaklyk üçin diýip. Soň padyşa habar etdi ki, myhmanlar gelsinler, duşsunlar. Soň bular geldi. Gelen ugra şol memleketiň öz resmi rowajyna mutabyk, padyşany hoş etmeklik üçin bular Derbara giren ugra baryp padyşanyň öňünde ýykylyp sežde etdiler. Ondan soň padyşa salamlaşyp, padyşanyň ellerinden öpüp, birisi sag tarapynda, şo namaýandalaryň reisiniň, ketdesiniň we birisi çep tarapynda oturdylar padyşanyň. Soň padyşa bilen salam-aleýk bolup, jor-pursanlyk edenden soň, ha, baran pillasyny tohfalaryny hem piş etdi. Tohfa we hediýelerini berdi. Padyşa muny kabul edip, alyp goýuňlar diýdi we köp hoşluk yzhar etdi. Soň bularyň arzyny we pişnihatlaryny sorady. Bular aýtdylar ki, Bizleriň-ä dinimize özüň owaldan belet, ata-babamyzyň dini ki butperestlik din diýdi. Ki bizleriň ata-u baba-u babakelanlarymyz şul dine amal edip gelýär. Amma bizleriň içimizde bir nefer tapyldy ki onuň adyna Muhammet diýerdi. We ol Bir azrak bizleriň ýaş kiçilerimizi ata-babamyzyň dininden gaýtaryp, bir täze özünden bir ýol, bir din çykaryp, bizleriň ortamyzda bir azrak gedwetlik taşlady, naittifaklyk taşlady we bizleriň bir azrak ýaş kiçilerimizi moýsefitler we ýaşulular bilen Bulary çep edip, bil-ahyra olary yslah etjek bolsak, olar gaçyp seniň memlekediňe gaýdypdyr diýdi. Yzyndan moýsefitler, serdarlar, ketdelerimiz, şul gaçyp gaýdan ýaş kişileriň atalary we ene-agalary bizleri seniň ýanyňa iberdi, ki şuny bizlere teslim etseňiz, bizler wapas alyp gitsek, yslah etsek. Eger bulary yslah etmesek, bular ne siziň diniňizde, ne bizleriň ata-babamyzyň dininde. Hemmämize bular bir derdi-ser ijat etjek diýdi. Şo diýen ora ýaňky namaý nemeler, padyşanyň muşawirleri ki akşam olar rişwet alantylar, tohfa we hediýeleri alantylar, Bularam bul namaýynlaryň gepini taýyt edip, Paşa saýyp, bul myhmanlar rast aýtýar. Bularyň gepi wakyany taýyt. A bu rakam bolsa o neperler bizlere hem memleketimizde bir derdi-ser ijat eder. Bizleriň ortamyzdan bir gedwetlik taşlar. Bir aram memleketimiz bar. We bul myhmanlar rast aýtýar. O neperler ija siz ferman berseňiz bularga teslim edip iberip goýbersak ýagşy bolar diýdiler. Amma padyşa köp danyşmentdi, köp tejribekardy, akyl-u fikri berjaýdy, özi adyldy. Şol jähetden ol kellesini galdyryp aýtdy ki, Men ta wagtyky bir kazyýany berresi etmesem, wa Meniň memleketime şunça-ha uzak ýerden musapyr bolup, muhajir bolup, öýlerini taşlap, jaýdatlaryny taşlap, başga memleketi goýup meniň memleketime gelipdir. Şaýat ki şolaryňam bir arz-dady bar bolsa, men olary öz dergahyma getirip, olaryň bir arzuw-pişnihatlaryny soraman we olaryň bir hallaryny soraman men bunlara teslim edip bilmeýärin diýdi. Subhanallahyň owazy bilen. Bir alyp geleli, gepiň hakykatyna bir ýetişeli, şol meniň memleketime penaguzin bolup gelen adamlary bir göreýin, şolar bile bir duşaýyn, Wakyýan eger bul mehmanlaryň gepi hak bolsa bul haýatu namaýandalaryň, eger olar mujrim bolsa, men memleketimde mujrimi goýmaýaryn diýdi. Teslim edip goýberin eline diýdi. Amma eger olaryň bir kabyly kabul delilleri bar bolsa, onda meniň memleketimde hiç bir mahluka zulmam edilmeýär diýdi. Subhanallah diýip owazy bilen. Ha, olary bir alyp geliň, men mazeret dileýän, olary bir görmän, duşman bularyň eline teslim edip bilmeýän diýdi. Wagty ki şö diýenden soň muşawirler jam galdy. Wa ýaňky namaýandalaryň ýüzi kap-gara boldy. Neferler gitdi, muhajirleri we olaryň namaýandalary alyp gelmäne. Bardylar, Hazreti Osman razyýallahu taala anhu bularyň moýsefitleri, emirleridi we Hazreti Jafar razyýallahu taala anhu bularyň terjimany we nattaky we tördiň içinde gepläp ýören, bularynyň özi köp bir fasahatly, balagatly, bularyň edermen neferidi. Bulara habar ýetişdi ki, padyşa sizleri diläpdir. We halanki bular padyşa duşan ýokdular. We sizleriň yzyňyzdan şyrakam birazrak haýatu namaýandalary gelipdir sizleri alyp gitmäne. Soň bular öz ortalarynda jemleşdiler-de meşwere etdiler. Padyşanyň ýanyna barsa kim geplär? Meşwere we taýyn boldy ki, Ja'fary Taýýar razyýallahu taala anhu pygamberlerimiziň agalary Abu Talybyň ogly bolýar. Hezreti Ali razyýallahu taala anhuň agasy bolýar. We şulary taýyn etdiler ki, bizler gapdalyňyzda hemkarlyk edip oturarys geplände, sen geple diýdi. Soň bul muhajir sahabalaryň özi jemlenişip, padyşanyň bargahyna, paýtagtyna bardylar. Amma bularyň özi işikden giren pillasynda salam berdiler. Salam berdiler, amma sejde etmediler, subhanallah diň bawazy bilen. Gerden ham etmediler, eňilmediler. Salam berip, haýsy ýerde iki otur diýipdiler, şo ýerde jaý taýyn edilen baryp şo ýerde oturdy. Fawran bir jaýy etiraz bul rüşwethorlara peýda boldy we bul namaýandalar gördüňmi bu serkeşleri paşa saýyp diýdi. Garaň bul bi ehtiramlary diýdi. Ki siziň bargahyňyza gelen pillasynda hem bular sejde etmän serkeşligi bilen, gurury bilen gelip otyr, size sejdedam etmedi, ehtiramam etmedi diýdi. Padyşanyň gahary geldi. Bul gepe götergilediler-de padyşany. Padyşa soň owal bilen bulardan şul sowal etdi ki, sizler näme üçin beehtiramlyk etdiňiz diýdi. Näme üçin sizler sejde etmediňiz diýdi. Padyşanyň bargahyna gelen pillasynda kaýda kanun bar, muny näme üçin sizler etmediňiz diýdi. Padyşany biizzet we bihaýsyýet etdiňiz diýdi. Hazreti Jafar razyýallahu taala anhu aýtdylar, Eý padyşa, bizlere biziň paýgamberimiz emreden ki Hudadan başga hiç kimiň ýanynda gerden ham edip sejde etmäň diýip, subhanallah. Ha, biziň dinimizde Hudadan başgaga sejde etmeklik ýok, biz öz dinimize amal etýäris diýdi. Amma biziň paýgamberimiz bize aýtdy ki, dünýäde musulman bir musulmana duşan pillasynda onuň tuhfa we hadýesi salam bolmaly. We jennetde musulmanlar bir-birine duşan pillasynda tuhfa we hadýesi salam bolmaly. Şol jihetden biz salam tuhfa hadýesini bolsa size berdik diýdi subhanallah diýip owazy bilen. We Pygamberimiziň bul kowlany nakl etdir ki, Fe inne Resulullahi sallallahu aleýhi we sellem ahbarana enne tahiyyete ahlil jenneti es-salam. Jennetiň tohfasy jennetilerge birek-birine duşan pilläsine salam bolmaly diýip biziň Pygamberimiz bize aýdan diýdi. We şul rowaýatyň özi Padyşanyň mezhebi isaýylaryň kitaplarynda hem ýazylandy, subhanallah diýiň owazy bilen. Tawrat we Injilde hem ýazylandy ki, jennetiler duşan pille birek-biregine salam bermeli. Bu diýenden soň padyşanyň gahary sowydy. Padyşanyň gahary bularyň sejde etmedikligine gahary ki gelipdi we olar götergiläpdi gahary sowady we soň padyşa bulardan näme üçin geldiňiz we näme arzyňyz bar bularyň arzdadyny we näme üçin gelenlerini soramana şuru etdi. Wagtyňyzy zyýada aldym mazeret diliyorum inşallahul aziz aýanda mejlisde köp bir pur tasir beýany bar Hazreti Jafar razyýallahu taala anhunyň Köp bir ajyp tarykada padyşaga jogap berýär, bil-ahyra bular berende bolýar, kamyýap bolýar, padyşanyň ýanynda izzet we ehtiram tapýar we ol müşrikleriň namaýandasy har-u zelil bolup alyp beren tohbalarynam pes berip goýberýärler, olar reswa bolup gaýtýar. Allah Tagala hemişe batyly nakam we reswa etýär, haky her ýerde bolsa kamyýap etýär. Allah Tagala hemmelerimizi haka tarapdar bolmaklyga towfyk we hidaýat nesip etsin. Rabbena takabbal minna inneke entes semiul alim we tub aleyna inneke entet tewwabur rahim we sallallahu taala ala hayri halkihi Muhammedin we alihi we ashabihi ecmaîn bi rahmetike ya Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.